Gepli yer Azatlyk radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şuun 2016-njy ýylyň 17-nji iýuny hepdäniň anyny. Habarlar gündeliginde Pragada studiýadan men Gözel Hudaýberdi alyp barýaryn. Şuunky programmamyzda Washington Siriýanyň gün ortasynda gozgulançylary şolsany Birleşen Ştatlaryň goldamagynda Islam döwleti toporuna garşy töweşen güýçleri howadan oka tutmakda Orsiýada aýplady. Altan Stevitiniň golaýynda bolan bombalaýyşlaryň ulu aladalanma döredendigini we Washingtonyň bu meseleni Moskwa bilen geňeşjekdigini aýtdylar. Türkmenistanyň Daşowuz welaýatynyň ençeme häkimi wezipesinden boşadyldy. Prezident welaýat häkimine beren käýinçiniň sebäbini düşündirip, suw howdanlarynyň gowrumlarynyň giňeldilmezligini, möhlet geçen suw geçirjileriniň kädelenmezligini, ara gatnaş hyzmatlaryna kençilikleri, içerki ýollaryň aglawy böleginiň asfaltlanylmagyny belledi. Türkmen Nevit Döwlet konserniniň Balkanabatdaky kärhanalarynyň biriniň başlygy öz janyna kastetdi. Türkmen Gaz konserniniň işgärlerine bolsa aýlyk tölenmedi. Şun biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyşyp bolun. Birleşen Ştatlar Siriýanyň gün ortasynda gozgulançylary şolsanda Birleşen Ştatlaryň goldamagynda Islam döwleti toporuna garşy töweşen güýçleri howadan oka tutmakda Orsiýada aýplady. Birleşen Ştatlaryň resmisi Altan fatly ýeriň golaýynda bolan bombalaýyşlaryň ula aladalanma döredenligini we Washingtonyň bu meseleni Moskwa bilen maslahat etjekdigini 16-njy ýylda Reuters we AFP agentliklerine aýtdy. Emma Orsiýet Birleşen Ştatlaryň Siriýada terrorçy toporlara daýanyp Orsiýetin goldamagyndaky prezident Başar al-Asadyň rejimini agdarmak boýunça gizlin planynyň bolmagynyň ehtimallygy baradaky çaklamalarny öňe sürdi. Orsiýetin daşary işler ministri Sergey Lavrov 16-njy ýylda Sankt-Peterburgdan çykyşynda şeýle planyň bolmagynyň Birleşen Ştatlaryň Siriýadaky gozgulançy güýçleriň Al-Kaidanyň Al-Nusra frontundan daşlaşmagyny gazanmakdaky şowsuzlygyny düşündirýänligini belledi. Siriýanyň Aleppo regionunda yaralanan Orsiýetli esker yaralaryndan wepat boldy diýip Orsiýetiň goranmak ministri 16-njy ýylda aýtdy. Ministrligiň aýtmagyna görä serjant Mikhail Shurokopois Orsiýetiň Siriýada ok atyşygy besletmek boýunça gözegçilik missiýasyna degişli ulag okuň astyna düşmegi zerarly yaralanypdy. Esker Moskwanyň keselhanasyna gidilip bir hepdeden soň ýogaldy. Ministrlik lukmanlaryň eskeri halat etmek üçin görüşendiklerini belledi. Mikhail Shurokopois Moskwanyň geçen ýylyň sentýabr aýynda Siriýada prezident Başar al-Asady goldamak üçin howadan hüjüm etmek boýunça harby çärelerine başlaly bäri wepat bolan 9-njy eskeridir. Birleşen Ştatlaryň sudiýasy Bay Altyn Sövdegariniň Irana Birleşen Ştatlaryň sanksiýalaryndan sypmaga kömek bermegi bilen baglylykda suwda Garaşýarka Manhattan'da öz öý tutsagligynda bolmagy üçin tölemek barada garzasyny ret etdi. Birleşen Ştatlaryň etrap suwdynyň sudiýasy Richard Bermanyň 16-njy ýylda çykaran kararynda Iranyň we Türkiýanyň raýatlygyna eýe bolan Reza Zarabyň türmede galmalydygy sebäbi onuň baýlygynyň we daşary gatnaşyklarynyň uly töwekkülçilik döredýänligi aýdyldy. Mart aýynda Miami'de tutsak edilen Zarab Birleşen Ştatlaryň Irana garşy sanksiýalaryny bozmakda günäli hasaplansa oňa 30 ýyla çenli uly möhletli türme tutsaklygyna höküm edilmek garaşýar. Zarab öý tutsaklygynda bolmagyna ruhsat berilmegi üçin 50 milyon Amerikan dollaryny teklip etdi. Türkiýeli meşhur aýdymçy Ebru Gündeşiň adamsy Zarab Türkiýede 2013-nji ýylda korrupsiýa bilen bagly dawanyň merkezine hem düşüpdi. Germaniýanyň polisiýasy 16-njy ýylda Köln şäherinde 3 sany ispaniýaly siýahatçyny urup ýençmekde guman edilen 6 Orsiýetli futbol jankörini tutsak etdi. 2 ispaniýalynyň agyr yaralananlygy polisiýa tarapyndan aýdyldy. Orsiýetliler Euro 2016-njy futbol ýarşyndan Moskwaga gaýdyp barýardy. Polisiýadaky çeşme 7 Orsiýetli Kölniň ibadatxanasynyň öňünde ispanlara hüjüm etdiler. Polisiýa olardan 6syny ele saldy, biri gaçmagy başardy diýip TASS agentligine aýdypdyr. Orsiýetiň Berlindäki elçihanasy bu wakany desine kommentirlemedi. Fransiýanyň häkimetleri hem Marsel şäherinde Angliýaly jankörleriň we beýlekleriň agyr yaralanmagyna jogapkar 20 çemeti Orsiýetliğini ýurtdan çykaranlygyny habar berdiler.
Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamentiniň 50-den gowrak resmisi Washingtonyň Siriýa boýunça alyp barýan siýasatyny tanqid edýän beýannama gol çekip, Birleşen Ştatlary Siriýanyň hökümet güýçlerine garşy howa hüjümleri amala aşyrmagy çağırdylar. Beýannama Döwlet Departamentiniň Birleşen Ştatlaryň Siriýa boýunça siýasatynyň ketgitlenmegine gatnaşygy bolan orta we ýokary derejeli 51 resmi tarapyndan gol goýulandygyny The Wall Street Journal neşri habar berdi. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 17 ýylda Kopenhagen'den çykyşynda beýannamanyň ähmiýetini bellädi. Emma ony entek görmänligini we meseleni Washingtona dolanyp baran soň maslahat etjekdigini aýtdy. Siriýanyň hökümet güýçlerine garşy howa hüjümleri Obamanyň administrasiýasynyň Siriýadaky grajdan uruşyna göni goşulşmazlyk siýasatyna uly ütköşüklük getirip biler. Siriýada 2011-nji ýylda başlanan grajdan uruşy zararly 270.000 adam wepat boldy we millionlarça adam öz ýaşaýan ýerlerini terk etmäge mejbur boldy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň täzelikleriniň mazmuny bilen tanış boldyňyz. Gepli yer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Washington Siriýanyň gün ortasynda gozgalançylary şol sanda Birleşen Ştatlaryň goldamagynda Islam döwleti toparyna garşy töweşýän güýçleri howadan oka tutmakda Orsiýada aýplady. Birleşen Ştatlaryň Siriýanyň Al-Tanf adly ýeriniň golanynda bolan bombalaýyşlara aladalanma bildirmegi bilen bir wagtda döwlet departamentiniň resmiýetleri öz ýurdunyň Siriýada howa hüjümlerini başlamagy çağırýan beýannama ýaratdylar. Temany kardeşim Sehranyň maglumatlary bilen dowam etdirýäris. Amerikanyň Birleşen Ştatlary Russiýany Siriýanyň gün ortasynda gozgalaňçylara şol sanda Birleşen Ştatlaryň goldamagynda Islam döwleti toparyna garşy söwüşýän güýçlere garşy howa darwalaryny urmakda aýplady. Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň jogapkar resmiýetleri özleriniň 16-njy iýunda beren maglumatynda Al-Tanf sewitiniň golaýynda bolan bombalaýyşlaryň uly aladalanma döredendigini we Washingtonyň bu meseleni Moskwa bilen geňeşjekdigini aýtdylar. Emma Orsiýet öz ýerinde Amerikany aýplady. Moskwada şeýle çaklama bar, ýagny Birleşen Ştatlaryň Siriýadaky terrorçy toporlara daýanyp Orsiýetiň goldawundan peýdalanýan prezident Bashar al-Asadyň rejimini agdarmak goýunça gidlin plana görä hereket edýän bolmagy ähtimaly. Russiýanyň daşary işler ministri Sergey Lavrov 16-njy iýunda Sankt-Peterburgda eden çykyşynda şeýle planyň bolmagynyň Birleşen Ştatlaryň Siriýadaky gozgalaňçy güýçleriň Al-Qaidanyň Al-Nusra frontundan daşlaşmagyny gadanmakdaky şowsuzlygyny düşündirýändigini belledi. Birleşen Ştatlaryň bu ýerde käbir oýunlary oýnaýan we olaryň Al-Nusrany käbir öz bolşly görnüşde saklap, ony rejimi agdarmak üçin ulanmak isleýän bolmagy ähtimal diýip Lavrov aýtdy. Şeýle-de ol Birleşen Milletler Guramasynyň gara sanawynaky terrorçy topary beýleki gozgalaňçy toparlardan aýyrmakdaky kynçylyk Siriýada dowam edýän urşuň esasy sebäbidir diýdi. Lavrov ýakynda telefon arkaly geçiren gepleşiginde Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry'niň Birleşen Ştatlarda Asadyň rejimini agdarmak goýunça gidlin planyň bolmagynyň ähtimaldygy baradaky çaklamalary reddedendigini belledi. Öz ýerinde Birleşen Ştatlaryň jogapkar resmiýetleri 16-njy iýunda Al-Tanf sewitiniň golaýynda orslar tarapyndan urulan howa darwalaryny ýiti tanqid etdiler. Amerikan resmiýetleri wakanyň bolan wagty sewitde ne Orsiýetiň ne de Siriýanyň gowrýer goşunynyň bolandygyny aýdyp, bu ýagdaý Orsiýetiň bu wagtda özüni gowrap çykyş etmek tutarygyny aradan aýyrýar diýdiler. Russiýanyň iň soňky eden hereketleri Russiýanyň meýilleri wagtda çynlyky aladalanmalar döretdi. Biz Russiýadan bu wakanyň näme sebäpden bolandygyny we şeýle wakanyň mundan beýlek gaýtalanmajakdygyny kepil geçmegini sorarys diýip bir Amerikan resmiýeti aýtdy. Washington Moskwany Islam döwletine we Al-Nusra frontuna garşy görüşmegiň deregine Asadyň rejimini goldamakda aýplaýar. Bu aralykda Birleşen Ştatlaryň döwlet departamentiniň 50-den gowrak resmiýetinden ibaret bir topar Prezident Barack Obamanyň siýasatyny Siriýadaky urşa öz täsirini ýetirmekden mahrum galmakda tanqidlady. Olar Asadyň hökümetiniň parahatçylyk gepleşiklerine goşulmak üçin Birleşen Ştatlaryň Asadyň rejiminiň harby güýçlerini bombalamaga başlamalydygyny aýdýarlar. New York Times we Wall Street Journal neşirlerine syzan maglumatda Siriýa siýasaty bilen baglanyşykly iş alyp barýan orta derejeli Amerikan diplomatlary Asadyň rejimine basyş etmek üçin Birleşen Ştatlary anyk nişanalar boýunça harby hüjümleri amala aşyrmaga çağırýarlar. Kardeşim Sehranyň maglumatyny dinlediňiz.
Öz sebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleýär Azatlyk radiosy siz bildirişmede dinlediňiz. Habarlar gündeligimizde dowam etdirýäris. Türkmenistanyň Daşoğuz welaýatynyň 4 etrawynyň häkimi wezipelerinden boşadyldy. Ençime ýerli ýolbaşça käýinç berildi. Türkmenistanyň prezidentiniň welaýata sapar edip regionyň güýçli dependensýanligini aýtmagynyň ýa-ni ýerli ýolbaşçylary kemçilikler sebäpli işden aýyrmak çäresi soňky aýlarda Ahal we Balkan welaýatlarynda hem amala aşyrylypdy. Daşoğuzdaky kadrlar çalyşygy barada kärdeşim Ýowşan Gurbanyň maglumatyny dinläli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbany Berdimuhammedow Daşoğuz welaýatyny ykdysadyýet, medeniýet, saglyk goraýyş, alim, bilim ulgamlary össi ýylatyň hal ýagdaý hassa gowlanyny diýmek bilen kemçilikleriň hem az däldigini boýnaldy. Bu boýnalyş netijesinde Ministrler Kabinetiniň 16-njy ýylyna Daşoğuzda geçirilen göçme mejlisinde 4 sany etrap häkimi, 2 etrawyň we bir şäheriň häkiminiň ornwasarlary wezipelerinden boşadyldy. Türkmen mediýasy bulardan başga etrap we şäher häkimleriniň olaryň ornwasarlarynyň 9-syna käýinç we bir käýinç berilendigini habar berýär. Resmi habarda aýdylmagyna görä Ministrler Kabinetiniň göçme mejlisinde Türkmenistanyň ýokary gözegçilik palatasynyň başlygy Galaýew, Baş prokuror Haliýew welaýatda geçirilen barlyklar, ýüze çykarylan kemçilikler barada hasabat beripdir. Şol wagtda ýokary döwlet edaralarynyň barlyklary esasında ýüze çykarylanlygy aýdylýan kemçilikleriň jikme-jikligi aýdylmaýar. Prezident Berdimuhammedowyň ösüş baradaky sözlerine dolansak diňe 2008-2015-nji ýyllarda welaýatda hassahanalyň, saglyk öýleriň we merkezleriň 32-si, orta mektepleriň we mektebe çenli çağalar edaralarynyň 82-si gurulypdyr. Mundan başga prezident welaýatda o maksatnamasy boýunça köp işleriň edilýändigini aýdýar. O milli maksatnamana laýyk diňe 2008-2016-njy ýyllarda 5,5 milliard manada olay düýüklü maýa goýumlar öýleşdirdi. Prezident Berdimuhammedowyň tasdiklamagyna görä ýylatyň hal ýagdaýyny has gowlandyrmak, ýaş maşgallar gollamak maksady bilen öýredilen mellek yer gaznasyndan welaýatda soňky ýyllarda 84,5 miňe golay maşgala täze mellek yerleri berilipdir. Emma Berdimuhammedow halkyň durmuş ýaşaýyş derejesini ýokarlandyrmak üçin göýerlen hirişdeleriň käbir ýerlerde netijeli peýdalanylmaýanlygyny aýdyp, has amatly jaýlaryň, ýollaryň, köpürleriň gurulşynyň haýal alınıp barlaýanlygyny hem boýnarly. Şeýle-dol ýylaty arasy agyz suw, elektrik energiýasy, tebigy gawy bilen üpçün etmek üçin zeruri işleri geçirmeliydi. Prezident welaýat häkimine beren käýinçiniň sebäbini düşündirip, suw howdanlarynyň göwrümleriniň giňeldilmezligini, möhleti geçen suw geçirjileriniň täzelenmezligini, ara gatnaş hyzmatlaryna kemçilikleri, içerki ýollaryň aglaby böleginiň asfaltlanylmagyny belledi. Daşoğuz welaýaty aral problemler bilen aglykda baryp Sowet ýyllaryna betdagçylyk zonasy bilinýärdi we yerli tinçiler Moskwanyň paýta planlary ýararly şorlaşan ýerler bejermegiň uly mesele öwürlendigini aýdýarlar. Prezident Berdimuhammedow welaýatyň bu wajyp meselesini, ýagny ýerleriň ýyl saýyn tapdan gaçýanlygyny hem boýnarly. Welaýat ekin dolanşygyna talaba laýyk alyp barmaýar. Reýkeşlerim wagtyny arasalanmaýar. Şolaşan ýerlerim ýuwş suwy berilmeýär. Şoňa görä da ekin ýerleri ýyl saýyn tapdan gaçýar. Türkmen lideriniň pikirçe Daşoğuzda kemçilikler ýa-da çözülmedik meselelerdiň welaýat etrap häkimleriniň hem kemçiligi däl. Ol bu welaýatda kemçilikler üçin degişli ministrlikleriň we puwdak edaralarynyň hem jogapkärçilik çekýänliklerini, ýagny meseleniň hökümetdäki umumy iş ýagdaýy bilen baglanyşyklygyny hem tasdik etdi. Ýokarda alynan kemçilikleri, ykdysadyýat we ösüş, maliýe, energetika we aratnaşyk, avtomobil ulaglar we jemaat hojalygy, bilim hemde saglyk goraýyş we derman senaty ministrlikleriň, Türkmen hemde Türkmen awtoýollary, döwlet konsern ýol başçylary näme bilmeýärmi? Prezident Berdimuhammedow Daşoğuzdan odal Ahal we Balkan welaýatlaryna edilen işleriň netijelerini baha berip, onlarça häkimi wezipelerinden boşatdy.
Kärdeşim Ýowşan Nurwanyň maglumatyny dinlediňiz. Türkmenistanda ýol başçyny wezipeden boşatmak ol ýa beýleki regiondaky ýa-da ýurdun islendik budagyny kemçilikleri düzeltme ugrunda ençimel bäri döwlet tarapyndan amala aşyrylýan esasy çäre bolup durýar. Asliýetinde kemçilikleri düzeltmek üçin yerli ýol başçylarynda nähili mümkinçilikler bar. Wezipe bilenenlere nähili ihtiýar berilýär. Bu meselede Türkmenistanyň Balkan welaýatynyň Gazalarbat şäheriniň öňkü häkimi we Türkmen parlamentiniň öňkü deputaty häzir Türkmen opozisiýasynyň wekili Halmurat Söýünow bilen söhbetdeş bolduk. Türkmenistanyň prezidenti Daşoğda baran saparynyň dowamında da beýleki welaýatlarda amalaşyran kadrlar çalışygyny dowam etdirdi. Bir näçe häkim işden boşadyldy, ençeme welaýat resmiýetine käýinç berildi. Regiondaky kemçilikler tanqid edildi. Umuman Türkmenistanda region ýol başçylarynyň nähili ihtiýarlyklary bar. Olar näme derejede çäre görmäge, regionda bolup geçen ýagdaýlara näme derejede jogapkärçilik etmäge ihtiýarly. Siziň nukleý nazarыңyzdan. Bärde bir bellep geçmeli esasy zat şol yerli ýol başçylaryň ýa region ýol başçylarynyň islenmek ramy ýaçyny hiç sanan öz başlyk hereket edibilmände. Hemme zat Aşgabatda ýa şol prezident köşüne ýa şol prezident bolan adamyň islegine bagly bolup durda. Onun üçin şol wezipeler eýelýän adamlar ýa häkim wezipesinde bolsun ýa minister hemmesi düşünüp otur. Olar wagtlaýyn gelen şol wezipe adamlar. Ol nä derejede ol adamlar öz başlyk ol hiç de öz başlyk däl, onu 100% aýsagan bolsa Tayda halkın sayılan yol başçıları yok. Ya halka dayanyan yol başçı yok. Yine tragediya şu tayda isle deputat olsun, isle şehir hakimi ya velayet hakim. Eğer son halk sayılanmazsa ya aydel aşıvattan bir ters görkezme velyanmazsa regionun karşısına onu ol halka dayan sol gelen buyruğu yerine getirmediligi mümkün. Ama bu tayda onun sesini siz aşıvat näme diýse kabul edi. Hana geldik, üç vilayetde ahli yol başyny boşatdy. Bir yol başydan ses seda çykdymy? Sen ediýäniň tersi Gurban ola ýa halkda. Ýok, diýmek Gurban ola belledi, Gurban ola maýry. Näde bayrana gelişmändir? Yol başçylygy bellenende häkimler diýeli. Asliýetinde Türkmenistanda şolaryň iş ýüzünde bolmasa da kagyd ýüzünde kanun taýdan nähili ihtiýarlyklary bar. Umuman haýsy da bolsa bir wezipeler, ihtiýarlyklar, borçnamalar öňünde goýulýarmy? Bärde diňe bir zat bolupdylar. Meselem karar ýokardan Aşgabatda kabul edilip aşak yerlere uğradylýar. Yerdäki ýol başçylaryň ýa region ýol başçylaryň hukuky ýok, borcu bar. Şol uğradylan görkezmeleri ýerine ýetirmäge. Ol tapawdy ýok, ol görkezme fabrik gurmaly bolsun ýa ol görkezme çağalar ol köçäň uğruna çykar, Tomsun jowgatyny ýa-da kysnaňyny prezidentin gerçek ýoluny garşylamaly bolsun. Olar diňe berjaýa daýmal buyrugy işarmaksyz. Diňe ýokardan berilen görkezmäni ýerine ýetirip gün görýär ýol başçylar. Öz başda hiç kim hukuky ýok ýa olara berilen hukuk ýok. Olara diňe borç berilen ýokary hyzmat etmeli. Olarda bir zat bar, o da çäkli hukuk, öz golasynyň aklary ezmäge, öz halkynyň üstünden şeýle halky kemsetmek, gaznany ogurlamak ene bilen hukuk. Ine Daşoğuzdaky kadrlar çalışygy soňky aýlara mahsus belli bir siýasy tendensiýany görkezýär. Ahal welaýatynda ýa-da Balkan welaýatynda indi Daşoğuz welaýatynda da bir meňzer kadrlar çäreleri amala aşyryldy. Siziň pikiriňizçe muňa näme sebäp bolýar? Häzirki kadrlar çalışygy näme sebäpden amala aşyrylýar? Bärde esasy sebäp birinciden halkary ýagdaý, Türkmenistanyň serhat ýakalaryna ýagdaý günüňeçdeki kıyylysy, ikinciden Türkmenistanyň ykdysady ýagdaý. Agyr ýagdaýa düşüp otur. Şu mahal sebäp gaza nevte bolan islew dünýäde aşak tete düşdi. Türkmenistanyň şolsany ejir çekýärdi aýsa bor. Ähli bir mega proýektlerine de pul berjek, töwerekde döwlet garlymy? Sonun üçün ol yurdun içinde yankı aydaylı elitan arasını, şol devleti dolandırıyan regional elitaların arasını merkezi hakimiyeti, hükümeti buna nägelelik gün sayın artıp dur. Indi şol zatların öňüne almak üçin häzir kadr çalşygyny geçirýär. Geçirenden näme şuň getirip goýany ertek gün olar wezipany ýerine ýetirjekmi? Ýok, olaryň wagtlaryň figura. Diňe siýasy oýun. Göz boýaçylyk bilen meşgullanýar. Kadr çalşmak meselesi o ýadygarlyk gurmak däl, bu adam gelip ballary bilen baglanşykly. Ol ýüzlerçe adam, müňlerçe adam doganarynasy bar her bir başlygyň. Bularym nägile kategoriýa doldurjak ýa köpeltjek adamlar bolup durdy.
Türkmenistanyň Balkan vilayatynyň Gyzylarbat şäheriniň öňkü häkimi Häzir opozisiýa wekili Halmurat Söýünov bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Habarlary gündeligimizi bildirişimiz bilen dowam etdirýäris. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosu elektron posta arkaly iýerilýän hepdelik nesirlerini çap edip başlaýar. Hepdelik nesirlerimizin özüňize iýerilmegini isleseňiz, bize öz elektron postaňyzyň adresini ýolla. Öz adreslerinizi metduot, e-mail belgisi gmail.com adresimize, şeýle-de Moskwadaky telefon nomerimize SMS arkaly iýerip bilersiňiz. Telefon nomerimiz 7-926 236 04 55. Telefon nomerimizi gaýtalaýaryn. 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosynyň elektron posta arkaly iýerýän hepdelik nesirlerine ýazylmagy gijikdirmä. Gepleýär Azatlyk radiosyny habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmennewit döwlet konserniniň Balkanawatdaky karhanalarynyň biriniň müdirliginiň başlygy öz janyna kast etdi, diýip habar berilýär. Şu hepdeniň başynda bolan bu ýagdaýyň jekmejekleri barada kardeşim Merdan Sariýew gurrun berer. Balkanawatda Türkmennewit döwlet konserniniň degisli bolan Esasy newit geçirjileri müdirliginiň başlygy ISO togunda özüne asdy. Sutisyen beguni, ýagny 16-njy iýunda bolan bu hadisany Azatlyk radiosynyň ýerli çeşmeleriniň birnäçesi, şeýle-de gurrungy gidýän emeldaryň garyndaşlary tasdikladylar. 1971-nji ýylda doğulan asly Balkanyň Gazanjyk şäheriniň İskender owasyndan bolan 45 ýaşly Bayram öz janyny kast etmeginiň eýeleýän wezipesi, has dogrusy edarada alınıp barylýan deriňe işleri bilen baglydygy aýdylýar. Bayrama iş yerine adar veripdirler. Müjabat ýaly zatlar bolupdyr. Şoň üçin özüni öldürdi. Diýip merhumun garyndaşlarynyň biri Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň başga bir ýerli çeşmesiniň aýtmagyna görä, deriňewiň netijesinde 1,5 ýyl mundan bu wezipe bellenen Bayram edarasyndan $1 milyon möçberinde maliýe serişleriniň hasaby dogry çykmandyr. Sol bir wagtda bu ýagdaýy iýerleýän ýerli çeşme Bayram ýönkülün aýplamalaryň galypdygyny aýdýar. Bayram oňa pukara oglandy. Yaman häsiýetleri eýe dälli. Gowlukda ýatlanýar. Diýip Azatlyk radiosynyň Newitdagly çeşmesiniň biri maglumat berdi. Yeri gelende bellesek Azatlyk radiosy Bayram ýönküldi diýilen aýplamalaryň mazmuny we onuň günälidigini ýa-da däldigini anyklaşdyryp biljek maglumatlary başga garaşsyz çeşmelere tasdikladyp bilmedi. Bayramyň öz janyny kast etmegi mundan 2 hepde töweregi ozal prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow Balkanawada tapar edenden soň bolup geçdi. Sol taparnyň dowamında Berdimuhammedow geçirilen derňewleriň netijesinde kemçilikleriň ýüze çykarlandygyny belläp, ýerli häkimiýetiň ýokary derejeli emeldarlarynyň ençemesine bir kääns beripdi. Galy berse-de mundan 2 ay ozal prezident Gurbanoğlu Berdimuhammedow ýurduň ýokary gözegçilik edarasynyň we prokuraturanyň geçiren barlyklarynda Türkmenistanyň newit gaz toplumynyň kärhanalarynda düýpli artdyryp ýazmalaryň we korrupsiýanyň ýüze çykarlandygyny aýan etdi. Kardeşim Merdan Sariýewiň maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny Balkanawatdaky bu ýagdaýy iýerlemegini dowam etdirer. Hormatly radio dinleýijiler, şoňa meňdeş ýagdaýlar barada sizde maglumat barmy? Siz özüňizde bar bolan maglumatlary Azatlyk radiosy arkaly köpçülige ýetirmek isleseňiz, biz bilen habarlaşyp bilersiňiz. Öz sebitiňizde bolýan wakalar barada Azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepleýär Azatlyk radiosyny habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Aşgabatda käbir newit gaz karhanalarynyň işgärleri aýlyklaryny alyp bilmeýärler. Türkmen Gaz döwlet konserninde öz işgärlerine may aýynyň aýlyklarynyň berilmänligini Azatlyk radiosyna tasdikladylar, emma sebäbini düşündirip bilmediler. Şeýle-de indik hepde aýlyklaryň beriljegine garaşylýanlygyny aýtdylar.
Aylıklaryň giýjak almagy bilen bagly ýagdaý barada jekmejek maglumatlar Kärdeşim Tehranyň Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Açylow bilen geçiren söhbetdeşliginde. Sultan aýda Aşgabatda Newit gaz edarasynyň käbir işgärleriniň aýlyk haklaryny wagtyna alyp bilmeýändigi barada habar berdiňiz. Bu barada dolurak maglumat beräýsiňiz. Sahraşyn ha düýün men şähere çykyp aýlandym 10 ýyl abadançylyk köçeniň orunda Türkmen bankyň filialy var. Şu filialyň ýanyndaky duranlada şu ýolak sahtawyna garaşyp duran wagtymda bir 4-5 tane aýal geldiler şu duralga. Ondan sonra öýlerlerinde şeýle gurrun etdiler. Ýok şol aýlyk bolan, şunam ýok şol, ana şol näçe şun şeýdip köçenip dur, indi haçan beriljek diýen ýaşular öýler aralarynda gurrun etdiler. Onu men gyzyklanıp soradym. Siz diýdim, haýsy taranyň işgärler bolýar diýen bir Newit konserne degişli diýdiler. Newit edarasy onu ana aýlygyň bilen okmaýlyk berilen okmy diýsem, hawa aýlyk berilen ok, ýamna aý ortadan maýyň aýlan alybilen dok diýip gurrun berdiler. Sultan aýda olaryň aýlyk haklary öz işleýän edaralar tarapyndan düýünden berilmändirmi? Şol ama maýy aýlan alybilen dok diýerler, onu edara ýol başlaryna ýetipýärmi diýip soradym. Hawa ýetipýär soranmada aýlyk bolar, garasyň diýerler diýär. Ondan soň bir gatyr düýpli maglumaty mant bolanok diýär, şolaryň ellerinde ýanky bankomatdan aýlyk almak üçin berilen kartoçka var, aýlyklar kartoçka geçirilýär. Şu kartoçka bilen bir şäheriň içine aýlanýar diýär. Bilen öz edaramyzda duran bar bolan bankomat işlänok diýär, şo döwük diýerler, becerilen ok diýär. Ondan soň bir şäheriň içine aýlanýar, ýerde bankomat bar bolsa, barlyýar diýär. Bilen intek aýlygymyz geçmese pul çykanok diýär da. Näçeler ýalyk bir ýere bar gördük, köp ýerlerde bankomatlar işlemeýän ýerde duşýar diýär. Ondan soň şol 10 ýyl abadançylyk köçeniň orundaky Türkmenistanyň filialynda bankomat var. Şoňa geldik bolýa hemişe şondan bir Alman milletlik barlawa milletlik bol şuny şu taýdaky banka gödöçilik etýän polisiýa işgäri diýär şol bankomatyň ýanyna goýbermedi diýär. Barla elbetde indi başga bankomat gözlemäni barýar diýip şular ýaly maglumat berdiler. Sultan aýda onu edara resmileri işgärleriň aýlyk haklaryny plastik kartlaryna ýüklemändirler. Dogry düşünüpdirmi? Yüklenmedik bolýar, eger yüklense bolýan bankomatdan alyp bolýar ony. Şol yüklenmedik bolýar. Bankomatdan tek pul gelmendir. Ondan soň bir kere baranmazda tanem şu bankomatlaryň işlemeýändigini gördük diýär. Sultan aýda bu agdaýan edaraňyzda ortaça aýdanyňyzda näçe çemesi işgär işleýär? Şeýlede şol edaradaky işgärleriň hemmesiniň ýagdaýam şeýlemişmi? Ýagny hemmesem öz aýlyk haklaryny alyp bilen oklarmyşmy? Hawa tahra. Elbetde näçe adam işleýände barada men soramadym. Ýöne şolaryň hemmesiniň ýagdaýyny şeýlede barada ýentek edaranyň işgärlerini hiç hem aýlyk bilmeýändigi barada dolu tasdiq aýtdylar, şol dolu tasdiq boldy şu gurrun. Sultan aýda edil şeýle ýagdaýlary ýurdun beýleki edara kärhanalaryna da duş gelse bolýarmy? Tahra edilwara şu maýy aýynyň aýlygynyň anýanda barada maglumatlar kelen haşa asasar oyuncu çağlar wagtynyň işgärleriniň entek maýy aýynyň aýlygyny almandygy barada maglumatlar bar. Men şunu toragyda gördüm. Ondan soň mundan bir hepde onun öňrek maglumat goşdy. Marda da şu Newit edarasynyň işgärlerine eýem 2 aýdan beri aýlyk alyp bilmeýändiklerini şular ýalyk maglumatlarym gelip goşdy maňa. Kärdeşim Tehranyň Türkmenistandaky habarçymyz Sultan Açylow bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz hormatly radio dinleýijiler. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda gozgalýan meseleler barada öz pikir garaýyşlaryňyzy azathabar.com web saytymyzda tesvir görnüşinde ýollap bilersiňiz. Şeýle-de Facebookda Azatlyk Radio we Wkontakte sosial ulamynda Azat Habar sahypalarymyzy hem ünsüten düşürmäň. Azathabar.com web saytymyzda Türkmenistandan derweden okutnet ýa-da garawum.info proxy saytly arkaly girip bolýar. Azatlyk Radio bilen habarlaşma üçin başga-da mümkinçilikleri size hödürleýäris. Öz tebitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň line hasabymyza ýazyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiňizi gizlenipde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz.
Bizim line hatawymyza goşulyň. Telefon goşmak belgisi 420 773 797 383. ID Azatlyk. Şunun bilen habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýär, sahatlary kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz.